Songotta bir ikimiz duelimiz tanallık da şükür qowurdular bilen bede var. Onu Ferdarjan fomdur Ferdar. Ona maytayılmı. Şimdi qowurttur bar. Ferdar amana der Ferdar kingen neme ana şu tuğulma dinlen ya. Aslında öyle qowaydım ikingeden gelişiptir. Eliniz bir tip bolup da şu qowda. Yeriniz. Xudoya şükür üstünlük adamının mara eden işine doğru baha verip durmalı. Tebe var. Näme diye qowwada qow diýilmesem, näme diýe bir eleksen bir näme nadan mi bir nime bolýan da bolsun. Özüň qowdu ýokda, şoň şu qowa baha berip bilmeli. Şoň üçin mene akyryň bilen aýdýan qowdur. Aladan şowlu bolsun. Çağızkları sen qaytalaya da öýde sen diýip durur da. Şowlu bolsun. Ýöne ýanyndan çykaran başy Yerdardan gurlaşar denler. Yakynna duet barmy? İnşallah yakynna da var. Şu pikirlerini otuyor. Näme etmeli? Senden mara. Ýokarda bolmaly. Senden ýokarda bolmaly. Ferdar ýene sana diýär. Şoň üçin pikirlenmeli. Edip ordalar inşallah mara bir maslahatlaşyp otuyor. Qalanam ne? Canına sağ ol.